Ine oglanlar, diýilýän Camry XL iki ýarym, üç ýarym bolansa wapşe gowy bolardy, ýöne iki ýarymam gaty gowy görýärler. Ýewropeýka öwrülen asly amerikankadyr. Bäş kamera hemme zat bar oglanlar. Besklýuçewoý dostup XL bolansoň. Ine-de win kody. Diňe şu maşynyň reňki öwrülen. Başga kemi ýok. Aýrbagam atmadyk. Uly monitor, JBL audio sistema, sidenýe gyzdyrýar, sowadýar. Aý karoç hemme funksiýa bar. 41 müň probegda. Zawodskoýja pokryşkalarynda durandyr. Gowy maşyn. XL Camry gowy. Ana. Salonjygam idealny oglanlar. Moşny zat. Allajan hemmä nesip etsin. Kim arzuw edip ýören bolsa şuň ýalyçyk maşyn. Bahasyny aýtmakam şu ýerde hemmäňize sorag. 2,5 XL gowy görýäňizmi ýa-da 3,5 XL? 3,5 elbetde diýip ýazjak oglanlar. Dogry düşüniň. Menem üç ýarym gowy görýän ýöne üç ýarymdan gorkýan oglanlar bar. Üç ýarym alman imенно iki ýarym gözleýänler bar. Indi iň gyzykly ýeri eýesiniň aýdan bahasy 19 müň dollar. Ýene ylalaşjak diýdi oglanlar. Üstünde ylalaşarys. Aşakda men nomerleri goýjak. Maňa jaň ediň eýesi bilen men sizi çatýan.